Vitaminler sağlığın giregi. Patıl çalışygyna esasanam ýaz aýlaryna köp adamlar özüni ysgynsyzlyk, ýadawlyk ýaly alamatlar duýar. Muňa köplenç iýmitde vitaminleriň ýetmezçiligi sebäp bolup biler. Köpüňiz manty böregem gutap durup halawam ýýäs. Ýöne şonu da ysgynsyzlykdan saklanyamyzok diýmeňiz ahmal. Bellemel zat agar nahar ýeniň bilen beden üçin gerek bolan ähli vitaminler kabul edip bilenok. Şoň üçin ýýän naharyňyň ýany bilen gök miýwe önümleri ýemegi de unutmaň. Adam bedeni üçin gerek bolan vitaminler iki topara bölünýär. Mallardan öndürilen önümler süýtde, meskede, ýağda, yumurtkada, bagyrda, etde. Ýağda ereýiji vitaminler bolup, bular gök önümleriň düzüminde ýokdur. Suwda ereýiji vitaminler bolsa gök önümlerde saklanýar. Ýokumly imitlenmek hem de vitaminleriň ýokumlygy, mineral dowlary ýitirmeli üçin imit önümlerini tebii görnüşde peýdalanmak maslahat berilýär. Bahar aýlarynda ilki gök önümler çykyp başlaýar. Olar esasanam gök otlar. Ukrop, rediska, gök soğan, petruşka, kelem, pomidor, hyýar degişli. Gök soğanyň ýokunç kesellerden goraýjylyk häsiýetiniň bardygy ilki döwürlerden bäri hemme märim. Ýa-da adamyň bedeni gowşap, organizmde dürli keselleriň aralaşmagyny amatly ýagdaý dören mahaly gök soğany gündeki imitine goşmak maslahat berilýär. Soğanyň düzümindäki efir ýagy işden açýar. Ol gan basyşy ýokary bolan adamlara da oňa täsir edýär. Siz soğan ýeseň agzyňyza ýaramaz is gelýär diýmeňiz ahmal. Bu meseleni çözmek maksat. Soğan ýeň soň petruşka otuny ýa-da limon bölejegini ýeseňiz onuň ysy bildirmez. Ukrop. Öz boluşly ysly ot dolup onu terligini ýa-da nahary atyp ýeseňiz, iştaçarlar goşdyňyz iýmitiň hasda peýdaly hemde ýokumly bolar. Ukrop iýmit siňdirilişi gowlandyrýar, peşeg bölüm çykarlyşyny güýçlendirýär. Çağanyň içi ýerlenende onuň suwuny içerseň, içiniň ýöremez kadalaşar. Renanlar ukrop ýüzüne düşen menekler aýyrmakda we ýüzüniň derisini nurlandyrmakda ulanýarlar.